Salam, hormatly yurtdaşlar. Bilşiňiz ýaly ýaňy ýakynna meniň dogduk depem gyzlar batdy. Şol gaz partlamasy zerarly bir näçe öý ýangyny ulaşýa, bir näçe adam helak bolýar, bir näçe adam ýaralanýar. Ine şola barada gysgaçyk habar ýa gysgy görnüşde habar ine bize de gelip gowuşdy goýuly ol ema Hasem habar kanalymyzda soň Azatlyk radiosyna berildi. Ýöne şo taýda kimiň näme bolany aýdylmady. Ondan men ýuwaşlyk bilen şu zatlary ýyzarlap görenip öz dogduk depeme jaň etdim. Adamlar bilen gürleşdim. Enne şol partlady 45 götürüm ennamy ýanly diýilen ýigit. On ady familiýasy Murat Toytarov. Toytarovlar kim? Olon kakasy yani SSR döwründe ýakylgan döwründe de Kızlarbadyň demir ýol klubunyň başlygydy. Olum meniň şu Kızlarbadda oturýan öýümiň dowlegşir goňşusy. Şular, Toytarovlar. Men gatgow tanýan gatnaşardyk şeýle hormatly syýlalar atnaşýan goňşum. Enne şular Toytarovlar şol gaz partlarını, turbo partlarını ine iksan öý odalya krisasyna çellenmez. Ine şol Toytarowyň özü Ýanky Murat ýemede şumal Aşgabatda bejerisdi ýaly çenelliýe keselhanada. Hökümetiňe şolary ine bar beren kompensasiýasy ýa berjek kompensasiýasy $5.000 diýip aýdypdyrlar. Ine dollara geçirilerini $5.000 bolýar. Ine siz aýdyň maňa ýurtdaşlar, $5.000 iksan öý dikeldip ýa düzeldip bolýan Türkmenistanda. Ine size soraw, şu Kızlarbadyň gaz edarasynyň ýol başçylary, Kızlarbadyň häkimi, goş odurmak üçin näki, Kızlarbadyň prokuroru we beýlekçisi size degişli. Bu gysyň orromor tarasyna bir adam gidip ýatar agyr maşgala jaýsy ugdarsyz hemde öz saglygyny ýitirse, şuň bar kompensasiýasy $5.000 bolýar. Ondan daşgary Kızlarbadyň ýanky Ýužny mikroraýonuny ine o taýda da şu ýanky partlama zerarly bir ýaş gelin aradan çykýan. O barada hiç ýerde aýdylanat. Ondan başga da ýene de 4-5 ýerde öý partlaýa ýene de 3-4 sany ýogalan adam bar diýip maňa habar berdiler. Ene diýjek bolýan zatym Kızlarbatlylar bir ütköşük millet men şu şäherde dogulumsan bilýän. Bular ar namysa gezek gelenni dim oturjak adamlar däl diýmek, bularym etinden ötüp sümküne ýetendir we eden etdelikler indi göz görtelen şäheriň hojalyklary odalyk durka hökümetin başdan sowmalyk edýän bolsa yaralana öý ýanyny bar ýok $5.000 kompensasiýa berýän bolsa ýogalyly bardy asla hiç zat aýtmaýan bolsa beýleki ýanyna ýumrulan jaýly bardy. Ondan döwletiň, hökümetiň, yerli häkimetiň ýokdugynyň dogry alamaty bolup durýar. Enne şu taýda näme üçin şo öýler atyldy diýerde ýa odally. Birden gaz güýçli gelende şonu ýanyp duran garyalkalar turbosy partlap, ýarylyp onu birden öýüň içine ondan şo garyalka bilen ýanan ýalyp hemediýärdi. O taýdan diýir sypmagam gaty ansatdal eger gije girimde adamlar ýatyp kaşulur ýaly ýagdaý bu dören bolsa. Günniz bolanda howpsuz ýagdaýda. Sebäp şol garyalkalar ýakylmaly peşler, gaz ýakýan peşler, şu emeli ýa 50 ýasalan peşler köpüsi ýurtdaşlar. Şol adamlar almaly ýa bir howpsuz pliteler almagy gurbaty çatmandan, puly ýetmändan şol ardanjyk ýasalyp 50 ýasalyp satylýan garyalkalar alyp meni öýüne goýýarlar. Netije hem şol. Hemçin hökümet şu zatlar üçüneden howpsuz pliteler bilen ilaty. Indi şu turbolara gelsek ýanky şu Kızlarbada ilkinci turbolary, şol gaz çekilmeli turbolary men orunmasarym bardy.
Anus dip Murat familyası men birinji orunmasarym. Şol geldi ýanyma aýtdy, hal Murat diýdi başlyk şular ýaly. Ene Moskwada men dostum bar, familyasy Bushmakin, ene häzir maňa myhmançylyga geldi. Şol Moskwadan bire arzan narxdan maqal turwa uğratmagy mümkinçiligi bar. Sen nide eger ursut bersen, men nide şo bilen görleşeýin, şähermizden şu mahal 10 mästawatdan yer paýlap başladyk, gazam çekilmeli, emma turwa ýok. Onu bolýady. Ondan şol gol çekişipdir Bushmakin bilen men suwmasyny bilýän, şol döwür 114.000 rubl. Ortaň rublyny. 91-nji ýylyň görürüm. So geldi şol turwalar, men ýadymda däl, anyk 2 wagon geldim, 4 wagon turwa geldim. Ine şo turwalar ilkinji bolup şähere çekildi. Jaýlym ýokarsynyň ýanky köçäň ugrundan aşagyndan başga çekilen ýerler bar, ýöne men oň hemme çekilenini görmägim meni mümkinçilik bolmady. Men 90-njy ýylyň maýyny atalamdan soň iýun aýyny Orsiýada mejburi ýagdaýda çykmaly boldum. Ine şol turwalar indi pikir edip görüň, 91-nji ýylda getirilen turwa, bu mahalam 25-nji ýyl. Ine ondan bäri eýem 34 ýyl geçipdir. O çüremezmi o turwalar? Özüni saklarmy? Men döwrümde şol şähere düşelen asfaltlar, ekilen baglar, getirilen turwalar, çekilen suwlar, ga turwa berilen ýanky uçaskalar hemme şo döwür bir ýerek berilip dursaňam ene yatırıldı. Näme üçin yatırıldı? Para vermesen hiç zat ýok. Men döwümde mowut paýlanyşy zatlar. Ene innem 35 ýyllar soň şo turwalar çalşylmasa, çala ýanky biler turwa Türkmeniň gazy arasa gazy näçe gezip aýtdy. Şol kış gelende soğuk howada gaz doňýar ýurtdaşlar turwaň içinde. Bir hili şemýalyk şemiň emesi bar, şeppig şomýalyk bolup, ene gaz geçen ak doňýar, ondan şo çalaja sızlap dur. O aňyrkylarym şol doňmasyn diýip köprak atmosferlen basýarlar gazy, abi turwada göterenak, ondan sepinne ýarylýar, ýa köneliginden ýarylýar. Benim gecen gıllı yarımı ağladağından ene şular yal bet bağçılık. Näçe öy ene odallı, näçe adam göpat boldy, näçe adam yangına sede var boldy, saglygyny ýitirdi. Ene şu ýerde men owa doşlama ýylanjak bolýan gyzlar watlylara. Men bilýän, ol ýogalan geliniň familiýasyny bilýän, beýleki ýanyn öýlen küýnen bilýän, ýöne özüňiz aýdyň. Yetirin bize şu haberleri. Öýüň, howlyň, ýanynjaýyň suratlaryny, videosyny alyň da uğradym. Yetirin, soňra biz şu hökümete suwda da bermelen bolsa, hakyňyzy almalan bolsa biz talap edeli. Berdim, elden gelen kömegi men eden ýoldaşlarym bilen. Ýöne siz o taýda öz etmeli işleriniz bar. Allah'dan geldi, şular ýaly boldy diýme. Ýok, Allahyň işi ýok o taýda. O bennesiniň eden işi, ýa jenayety. Şonuň üçin siziň hemmäňizden haýyş awadaşlar, şol ýanky ýanan öýleri, ejir çeken adamlar, atlaryny, familiýasyny ýogalana çelli. Maňa ýetirmişdi. Soňra bu gurrun başga ýerde dowam etdirer. Şonu aýdaýyn diýdim. Ondan ýene de gelip bolşan maglumat bar, bu Maru welaýatynyň geldi. Şo taýda aýdýar, Almura daga diýen, bu Maruda şu mahal ýanky paýlanýan un 22-nji ýylyň uny. Şu malym 25-nji ýyl. Olam şu Gazagystanyň ýanky heňläp ýatan un, geçmän ýatan, baslyp ýatan uny getirip ene Türkmenistanyň paýok edip paýlaýarlar. Olam 22-nji ýylyň uny, onu leýkabyny ýok, onu şeppik ýok, onu tagym ýok, onu tagsir ýok. Bitlekden un bolmaz emelle. Ene şeýdip biziň halkymyz zäherleýär. Bir ikinciden ondan şo berilýän paýok bar, şo normy, olam şu mahal ene diýdi bizde şu Maru welaýatyna oktyabr bilen noýabryň paýogy berilýär. Aýym ýanwar. Dekabryň paýogyny tak ýetilenak, ýanwara da ýetilenak. Adamlar näme daş kemirmelimi? Yerli häkimetler. Ede ýüzlenýär. Binäme edenetdir öz halkyňyzyň garşysyna beýle döwür zulüm bormy? Kaptalanım aydı bu ateş oğan tarafa kalonlar dinman ine haridak edip durlar diye.
halkymyza bolsa ýere çere zat ýok. Onsoňa yerli häkimetlerin işlemeýänligini aýtjak bolýar. Misal ýarkada o gymmat şonu şu mahalle bir manada getirdiler diýer. 1 litrni. Ýöne şonu zapravkalarda 1 manat 50 teňeden satýarlar diýer zapravşyklar. Utanman çekinmen göni. Ýa-ni alsaňa ene 1.50'den almasaňa meni gidiber. Başga ýerden tapýançan. Ýa satyn al başga ýerden. Ene bu zapravşyklar meni halkyň depesine taýykdy wagtyla. Bu garyp halk nerden alsın munça puly? Ene şonu aýdaýyn meni gysgarak şuňky emme siz bilen söhbetdeşligimde. Ondan başga da ýurtdaşlarymyz bar. Bize durly ýerden habar ýetirip duran Lewapdan bar, Mardan bar, Daşowdan bar, Balkandan bar, Ahalyň özünden bar. Sag bolun hemmäňize. Şu ýerde men aýratyn Kelje diýip atly ýurtdaşymy Taňry ýalkasyna aýdýan sag bolsun. Sag bolsun. Habarlaşyp dursun. Edýän kömegi hyzmat üçin Taňry ýalkasyna aýdýar. Şonu aýdaýyn diýdim, gysgaça şuňlukça ýene de haýyş edýän gyzlar watlyk emme ýurtdaşlar, owadaşlar. Şu bolan tragediýan şeýle goýma. Tutun ýakasyndan ewşitlep, günäkarlar, jenaýetkarlary. Ene sizin atalarynız, eneleňiz 90-njy ýyllarda eden işlerinizi şuňky nesil gaýtalap bilersiňiz. Hakyňyz bar. Bolýa şonu aýdaýyn diýdim, hemmäňiziň öýüňize saglyk, saglykda görşeliň, sag oturuň.